Salam gitaristlar, häzir siz bilen Pelwan Halmuradowyň Gülnara aýdymyny öwrenir. Pirmäni şeýle şulaýdym da. Gülnara, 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 ezidim Gülnara, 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 ezidim Gülnara. Aýdym ansadymda, kynymda ýöne ansadymda birazajyk ünsüni jemläliň. Ilk bilen kakularyny alalyň any. Birinji kakul. Ansat dördü darba, ýagny aşak, soňra petekleýär, soň ýokaryk, soň meni aşak. Aşak, petekleýär, ýokaryk, aşak. Şöyle aşak, soň peteklemede birazajyk tägin, soň ýokaryk aşagym çat etmeli. Ýa-ni bir kuruk bolýady. Şu bir kuruk hasaplanýar. Indi bärde basly kakul näli? Indi muň bir kurugy bir kuruk boluşy. Ýani näli? Urýas, soň pitik barmagymy şeýle taýyn urtdurýar da. Urýas, pitikleýär. Urýas, pitikleýär, urýas, pitikleýär. Indi bir zadymy şey ýygy gider çalt edemiz okda. Birinji uramyza sägin ýaz. Düşnükli bular. Indi akordlaryny geçelim. Akordlar barýasyz. Ansada akordlar IM, E, DM, Bram A. Şolar. Indi akordlaryň ýygy giderlikleri çarşyrymly. Ýa üçin ünsüni jemleýär. Biz IM akorddan başlaýar. Alt kuru oynayar. Na na nay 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 na na nay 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 nay. Çördünni E akorda geçeceğiz. 8 kuruk. Nay na na nay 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 na na nay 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 nay. Çördünni dayam akorda geçeceğiz. 2 kuruk. Nay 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 nay. Berdenem ayam akorda geçeceğiz 2 kuruk. Şöyle ayttık da biz. Na na nay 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 na nay nay söylemeyin men. Na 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 nay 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 na na nay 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 nay. Şöyle çenne öwrendik. Ýagny IM 6 kuruk, E 8 kuruk, DM 2, IM 2 şeýle gitdi. Indi şundan soň A akorda gelýär. Güler ýüzüň gülüpdi. Şotaýanda da A akord 8 kuruk oýnaýar. Ene seni eýwerýän, ähtibarym bar ýa. Şöyle dayama geçeceğiz. 4 kurukly daşymdan gabanyan ayam 2 kuruk haridarym kenýady. 4 kuruk owin seretýän meni owunum ayam ýene 2 kuruk barýaly. Ato ýene gaýtarýarsa 2 kuruk dayam daşymdan gabanyan kuruk ayım haridarım kenýady. 4 kuruk E owrin seretýän meni owunum barýa. 2 kuruk ayım. Ýani biz näme aýtdyk? A
A'dan başlaýar 8 grup. Güler yüzüm gülüp dur, yanaklarım gar ýaly, mene seni eýgürýän ähtibarym bar ýaly. Daşymdan gabanýan haridarym ken ýaly, ogrin teretýän meni önüm bar ýaly. Aly daşymdan gabanýan haridarym ken ýaly, ogrin teretýän meni önüm bar ýaly. Ennem gaýtalamyna gelýär. Gulnara. 2 krok ayem. Gulnara, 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 Gulnara. 2 krok deyem. Soň 2 krok ezizim. 2 krok ayem. Gulnara. Yani Gulnara, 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 Gulnara. Ezizim. Gulnara. Beylik basılı kakıvom şonýar 2 krokdan oýnaýasy. Gulnara, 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 ezizim, Gulnara. Indi başdan ayak doly aýdymy görkezýän elime seredip ünslerin. Nananay nay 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 nananay nay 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 nay. Güler yüzüm gülüp dur, mene seni eýgürýän ähtibarym bar ýaly. Daşymdan gabanýan haridarym ken ýaly, ogrin teretýän meni önüm bar ýaly. Aly daşymdan gabanýan haridarym ken ýaly, ogrin teretýän meni önüm bar ýaly. Gulnara, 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 ezizim, Gulnara. Gulnara, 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 ezizim, Şular ýaly gitaristler inniki video çenini görüşýänçe sag bolun, sagmany uranyň. Halan olsam çok man like koyas, yaltanamda. Пока, удачи всем.